Nemi ol men ol awu tüşüm gurrun berdim mi sana? Ay yok komşu ben sen birinci kez görýän ýa-da dastı girip çykýan görýän ýa-da şu wagtda kötü şol turan birinci kez ýa. Yo ayda mokmu men sana? Yok. Ey sen köp zatdan galypsyň ay onu. Aydy bereýinmi? Ay Yaş wagtym. Aw. Ýawama tormam bardy. Renkim gyzyllar ay. Ýawam naul. Şunu minýäne diňe gusumrawla mokmen. Dur. Niýatyma şok bolýar. Ýawa däldir ol. Al gyzylja jyrma tordurlar aratam yok. Bir onu diýän, "Näme toram" diýär ýa-da. Tursana ho, ol men kimsideme on ýawam niýan ony. Ona şunu minýäne bara gumy diňe ýol wardawlýar. Oho, bu da ýol var famay. Leys. Gumna kenol. Onun bara minýäne bara 180-190 o. Ey şeýle bir gidýän Ay taňa da hä diýsen ay. Ol 180-190 çeker, bar çekken 80 al. 80 ýazylgany. Ne juradım aýdyn? He diýäýdi, oşa 80-niň öňüne urus gölen bir oýan 180 bolýar. Ha, ýöne göwüň hoşlaýan da. Dimetrim daňyan. Aw. 180-190. Şeýle göwüň hoşlaýan. Aw. Ondan soň gumy gidip basıp barýanlary. Bir ýol wars geldi, ögürmetdi de men öňüme şu gaçyp ogrady. Da. Ýol wars. Onun menim basıp barýanlary. Bir seretdim men öňüne olýdy. Vay ba. Aha. Ona sagaça sokdurdum geçen, sonra geçti. Ol öňüne men ýyzy. Vay ba. Şeýdi basıp barýan olanyň ağırlykdan bir zat geç gitdi. Terede oturdan bir de ýol bar eken. Onuň oňa häzir barýan ýerine müň ýerinden gitdim. Kime? Ya kim maşutaýdy ýol barsa kimiz de o? Oho, ýol var sen aýdýan düşünýärmi sen gep? O düşünmede ýerine ýetip barýan agyryň. Düşünýär, elbetde düşünýär. Ha. Onuň oň barýan ýerine müň ýerinden gitdim. Aha. Teretsem ýapydan aňyr geçdim bolup bir beýge çykan bolyp durby. Ha. Onu saklap yetiştirmedim ýawam. Edil alkymla bardım a diýip agzyny açdy. Menim sokdum agzynyň elimi. Oho. Elim bir boşluğa çıkan şeyden durdu. Elim bir daha da iyili seride oturdum kuyrukken. Bunu çektim. Dağ duvar. Elin yönü içine doğam geçeydi mi ya? Oho. Onu dağ duvarı men öňümden çıkaymagyn idim. Ay onu ep berdim ne var, ona söz verenim iyiden gittim onun. Eyle ha. Onun bir beyin üstüne dur bol berrekde durup eginimden goşağını alıp iki gözünüm qaplap. İki gözünün orta arasını neden röydüm? Ay duran yerine gümpüllöden sen onu. Vah gugulletsektim bol göçmedi. O ne ha? Ok niye? Yo şu ok şiir çekip mi neyemem onun oku niye de saklayaydın? cüvim ne o neyini şu cüvim? Ha şu cüvim de o. Ha ondan sonra aradan duydağızı geçenine ay şunu çalacı şiir çekayındır da ok. Şu bolya şunu ya bolya. Şunun oğlum bileme onu bir yerden alıp qaplaq ettin iki gözün ortalarını gugullettim. Ay canavar çalım çaşı var betiro. Onu bir yer bolmadın öydeki yol orta getirecek diyenden getirmedin bir hile ko. Onu yapın anırsına geçtin gidin yol orta. Otlaşan molayıp yörey, canavar. Oy, tana yol varsan bir otlaşar mı o? Otlaşıyor dedim Müslüman. Hava? İtleşen molayıp yördiyen onu. Ha. Onun içinden dayırak bir yerine geleverek dedim. Düşünüyor deydin ha. Düşünüyor o. Onun ağım kaytarasmış da geldiydin de. Onu gelinin bir kıymacık yüpçağa salak ettirin, bana halkasık yatıp kelleğim şunu geçirdi. Şunu iyidip ova girdim ettim ben. Tur iyice gitmeli vaatın oldu keyvan turda ettiler şatayda. Şun çavaatla bana lak gelip düğüş kurrum vereyim mi? Ya düğüşüm oldu çınyal ol. Çınyal. Olur ya adamın vaktini atmayın. Gülü ya işte yapıyorum. Olur ya düğüşmeyin. Akşamım yok mu anel? Koğuzu doyup yatsam gün ortağını mı oraya olur ya düğüşmeyin? Aydan. Abi benim ağı diyedim onu dedim. Ben sen gel zırma tormayayım. O kara var bir uğur çıkıp duruyor. O 49 diyelim kara. Yediliyor. Şunlar benim kuma ağı diyedim. Ondan o motorluğun taraf korkuyla sırası yok. Sarı dedi yani. Onun sağa mı sağa, çepe mi çepe. Elimle aşağı etmeli. Avu. Ondan bu sağdan bu gugulun gelen iş değil mi? Ay görmedim bu tutarı. Ay yoğurt koyuverdim. Ondan barb ağı diyen yerime var motoru sürücek öyle elim yok avu. Ne yaptın? Maşını alıp geçen olayını edecek. Sonra İlmayla parmağına böküp kara yolun sunu elim. Sonra da düğüş diyorlar o bir adamın vaktini atmıyorlar düğüş deyip. Avu. Son ya sonra. Doğru. Son için vaktini arayıp ait böyle. Yo onun ol ağda koydum ben onun sport bile meşgulunu vurdum lay. Ay yine burada tap. Ha o ne? Yo onun var o kapıyorun böyle o yüpün içine girip bir boks var ha boks. Boks ha bilen. Onun o taysını gelmelidir. Şun önüne adam çıkıp bilen okunu sen çıkmalı şun gayret et. Şun önüne çıkıver.
şunu soğuk şunu bir soğuk ver deyip gaýet etdiler de. Sen ne? Owo. Borlay diýdim men gatnaşyp gören nämen o. Onun ýüpüň içine giydiler olan bir ýylgyrwan durdy ilki. O şey diýen. Onun owo ýanyna dur, ona salamlaşdyk. Onun ol reper diýil ýa, arada bir durýaly emin. Onun şu boks diýse şoň bir bellisine deýin bir adalayynlay öýdüm bir gödeden göz görkedeýin diýdim şoňa. Ýeri. Onun giyip ol emin mara. Owo. Boks diýdi o şeýtleri. Ne yaptın ay? Sehel bolan alýadym onu. Sana ösüp duru durmay ol onu ýaly ösüp durmaly. Birden ösdi. Ha. Onun mara ol boynuma medal laqyalarym kanämem kadiýsem mara bir hepdeden o hastanada öldüm geldim o. Ona şo ýüpüken lay ol asmy golun ýüpüken. Inni düşündüm. Aslında ondan sonra emin şol boks ýa elgelik giden bolmaly. Şonun bolmaly. Ondan öçen go oturup Olmaz sen beýdi gurrun berip görmedin mi? Onun men mara ol boks aýyrdım onu. Onun men hoqqowaz boldum onun. Hokka çıkarıp vuruyordun. Hokka çıkaryanlar, hokka görkezýär. Sakla şunu. Görkedeýinmi? Ana. Ine şunu ýatsak bir matazy galýan. Ine. Ine şunu ýatsak galýanyny ine keresini. Ine. Şey diýen. Ine. Ýöňüňi galdy. Dikeler, Dikedeýinmi? Ya sakla meni megrunayın da. Basarmayan, basacak dadyny ýapyş. Oho, kıyınmayın şonu ýaly. Ne, seret. Ine. İki oldu. mu? Sakla meni git. Yok, hayt dedi. Oňormayan, basacak dadyny ýapyş. Ine. Hop. Ine. Sıra sürüyen. Ay çırağını öçürmeye vurur. Çırağını mı da mı? Yanıp dursun. Bayramlar. Gör.